Essalamu aleýkum, hormatly ildeşler. Здравствуйте, дорогие гости нашего канала. Сегодня 3 августа, 14.00, Париж, понедельник. Hormatly ildeşler, şu gün 3 awgust 2026 ýylyň duşenbe güni biz Parižde. Ine meň ýanymda Seýitguly, döwlet aktiwisti, Diana Daýanç toparynyň ýolbaşçysy we beýleki aktiwistler häzir daşary çykyp gelýärler. Hormatly ildeşler, ine şu gün biz irden protest etdik. Sagat 14-de biz türkmen ilçihana öňünde protest etmelidik. Häzir biz oturyp ýygnak geçirdik we biz karara geldik. Şo protesti şu gün etmeli däl. Indiki gezege geçirmeli diýip karar etdik. Indiki protestlerimiz diňe türkmen ilçihananyň öňünde bolar we köp bolar. Ine köp bolýan protestleriň birini aýdyp geçeýin. 27-nji oktýabrda hemme DWT agzalary, Daýan Grupaň agzalary hemmämiz Pariže gelýäs. Halkymyzy goldap biz protest ederis. Ýörite ýaňky Türkmenistanyň emele gelen güni diýip biz 27-nji neme oktýabrda gelip hem sizi çagyrýas Türkmenistanyň içinde bizem Pariže geleris. Indi şu gün näme üçin biz protest edemzok men düşündireýin. Biziň aramyzda birnäçe adam bar dokumentler düzük däl. Bize-de rugsat bermediler. Rugsat bermediler diýýänim mümkin biz özümiz administratiw ýalňyşlyk goýberdik. Ýa biz bir hatda iki ýerini görkezdik, ýöne her hatda bir ýeri görkezmeli eken, şonuň üçin olar her hatyňa bir razrešeniýe berýär. Onda-da biz aýtdyk, biz etjek diýip, olaram bolýar diýdiler, ýöne biz oturyp maslahat etdik. Şu gün geçirmez, hä bir birnäçe biziň aktiwistlerimize dokumendi häzir bosgunlyk alýany üçin administratiwnyý naruşeniýe bolmasyn diýip biz etmädik. Şonuň üçin biz indiki gezege geçirdik, indiki gezegem daş däl, nesip bolsa biz protest geçireris. Men häzir Diana söz berýän, Diana düşündirer özi. Näme üçin şu karara gelenimizi olam öz kommentariýasyny berer. Да, здравствуйте, уважаемые граждане Туркменистана, здравствуйте, уважаемые зрители, еще раз, конечно. А Сегодня вот у нас прошел протест возле посольства турецкого, мы до сих пор еще здесь, нас еще до сих пор охраняет э, полиция, чтобы мы туда не пошли и не передали письмо. Дальше это Мурат Ильич объяснит все. Я хотела бы сказать, тоже оставить свой комментарий. Большинством голосов мы приняли решение не идти сегодня к туркменскому посольству. А как Мурат Лычевич э, сказал, это так как у нас есть ребята, которые подали документы на убежище, мы не хотим, чтобы у них были какие-то административные нарушения. А в следующий раз мы возьмем отдельно просто разрешение на посольство Туркменистана и будем проводить э, наш э, получается, протест именно там. И приурочим его к 35-летию независимости Туркменистана, хотя независимостью я бы это не назвала, ни само государство не независимо, ни наши люди не независимы абсолютно, к сожалению. Но мы это будем с вами обсуждать еще в дальнейших роликах. А, но вот э, по вот этим нескольким критериям мы приняли решение, что сегодня мы не будем делать там протест, сделали возле турецкого посольства, этого на сегодняшний момент достаточно. Дальше еще будут мини-протесты проходить везде, а именно большой масштабный мы решили перенести на 27 сентября, который назначил почему-то клан Бердымухамедовых Днем независимости, хотя это было принято 27 октября. Почему они хотят менять историю и э, переписать ее под себя, это нам тоже непонятно, но это мы обсудим уже позже. Благодарю вас. Spasibo Diana. Betgül bir zat goşjak bolsaň. Ýa men ýa-da düşündirip oturmaga gerek däl. Egindeşlerimiz hemme zat düşündirdi. Biz duramyzok, hereketde. Inşallah 27 oktýabrda ýene bir protest bolýar. Oňa-da inşallah hemmämiz geler, goşularys. Sizem bize goldaw bermegiňizi sizden haýyş edýäris. Hormatly ildeşler, ine häzir Muhammet Düýejam geldi. Muhammet aga, Hoş geldiňiz. Tak. Häzir Muhammet aganam goşaýyn. Sag boluň. Men telefondan birinji gezek girýän. Muhammet aga salowmaleýkim, hoş geldiňiz. Salam. Bizi eşidýäňizmi Muhammet aga? Eşidýän, eşidýän. Sesiňiz gelenok. Sesiňizi açyň. Sesiňiz gelenok. Ýo ses bolmaly şu wagtlam. Okey. Ýokmy ses? Muhammet agaň sesi gelinçä hormatly ildeşler men ýene bir gezek ýatladýan. Biz sentýabrda dipginli protestler başlar. Diňe Parižde däl, başga döwletlerde-de başlar protestler. Şonuň üçin oppozisiýa duranok. Biz Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowa garşy göreşimizi dowam edýäris. Biz diňe protestler bilen däl-de, administratiw tarapdan hem göreşeris. Häzir hatlar gitdi hemme ýere, hatlar gider durar. Eýýäm bir topar döwletler Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow bilen duşmany, ýagny gyra çekdiler, duşak gelýärler. Sebäbi biz olara düşündirdik, pul iki sany terroristiň kimdigini. Ine, bu gülkünç zat. Terroristler bize terrorist diýýär. Gaty gülkünç zat. Sebäbi biziň elimizde ne ýarag bar, ne MHM bar, ne polis bar. Biziň elimizde ne ogurlanan pullar bar, biziň elimizde ne kriminal pullar bar, biziň elimizde ne kriminal narkotikler bar. Hemme zady edýänler bize terrorist diýýär. Bu bir gülkünç. Şonuň üçin biz bu terroristleriň ikisinem hökman suratda 27-nji oktýabrda tutmaly. Men siziň hemmäňize haýyş edýän. 27-nji oktýabr belläň. Poýezda, samolýotda, sadakalarda, toýlarda, maşynlarda, taklarda, hemme ýerde biri-biriňize düşündiriň. 27-nji oktýabr soňky gün režimiň Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowyň soňky güni. Nesip bolsa bizem bararys, bizem galmaly, biz şony etmeli. Inşallah siz galyň biz barýas. Göni. 24 sagadyň içinde biz bararys nesip bolsa biz şulary alaly. Sebäbi Türkmenistan azat bolmaly, Türkmenistan bitarap bolmaly. Türkmenistan diktatora bagly bolmaly däl. Biz biziň durmuşymyz, biziň janymyz, biziň tenimiz, biziň garyndaşymyz, biziň çagalarymyz hemme zat öz başyna aýratyn bolmaly we biziň geljegimiz bolmaly. Muhammet aga hoş geldiňiz salowmaleýkim. Salam salam watandaşlar. Sesiňiz gelenok ýa mende ses ýok. Men şony bilemok häzir. Tak bir minut. Bir minut. Men nastroýka gireýin. Diana, ты можешь пока говорить? Я сейчас Да, да, я как раз вот хотела добавить то, что сегодня будет еще один протест в Брюсселе. А мы ждем еще одного нашего активиста ДВТ. Если у него получится подключиться сюда и чтобы Alo. Alo. O ças. Salam aleyküm. Ses geldi. Biz täzeden girmeli bolduk hormatly ildeşler. Ine Diana Diana sözüni böldüm. Diana доскажите, потом я Мухаммед Да, я хочу сказать, чтобы они тоже высказывали свою гражданскую позицию, выступали, писали комментарии, записывали видео. Не молчите, потому что это наша страна, это наше государство, и оно должно служить нам, туркменскому народу. Muhammet aga söz sizden. Hoş geldiňiz. Salam aleyküm. Ha. Salam watandaşlar, salam aktiwistler. Örän ýaňy Türkiýe posolstwasynda çykyş etdiňiz. Örän täsirli hem duýgy bilen hem Türkiýe halkyna bolan öz duýgyňyzy görkezdiňiz. Hemem şu iki milletiň ýagny türkmen türkmenli hem türkmen döwletiniň doganlygyny aýtdyňyz. Ýöne hökümet ýolbaşçylarynyň dönüklik etýänliklerini faktlar esasynda subut etdiňiz, şony bes etmegini talap etdiňiz. Örän ýerlikli, sebäbi biz iki milletiň bir millet, bir doganlygyny we şolaň aragatnaşygyny hemişe adalat esasynda biri-biriniň bähbidi esasynda hem biri-biriniň hormatlarynyň gelip çykýanlygyny siz aýtdyňyz. Ýöne häzirki syýasatçylar bular milletden duşmany, birligiň duşmany, iki milletiň dogan bolmaklarynyň duşmany, olar diktatorçylyk gurjak bolýar, olar hiç wagt ýerine ýetmeýär, bolmaýar. Bolmaýan zady ol etjek. Biziň. Haçanam gözleri bilen görüp otyrdy Türkiýe döwletini, hökümet ýolbaşçylary bilýär, gözi bilen görüp otyrdy türkmen döwleti öz graždanlaryna dokumentlerini bermäni, düzeltmäni, şony goňşulyga ugratýanlaryny görüp otyrdy. Bu haýsy dogrulyk diýip aýdyp bolar? Bu mümkin däl dogan bolsun. Haçanam dogan bolsun, öýlerinde gul bolsun. Haçanam gulçulykdan azat etjek bolup öz halkyny göreşýän adamlary olary tutup diktatoryň eline tabşyrmakda haýsy gelip çykýar? Şol üçin örän ýerlikli örän minnetdar sizden. Watandaşlar şu zatda hereketde hökmän öz täsirini goýýar. Şu güne çenli şu Berdimuhamediň şeýdip alyp barşy diňe şuň ýaly hereketde bolmadygy üçin, şuň ýaly aktiwistler çykmadygy üçin, şu haramzadalara haýyr etmediğimiz üçin. Şol üçin wlasty bir ýerine ynansaň, wlast diýeni pul, wlast diýeni güýç, wlast diýeni seň namysyň, wyždanyň, hiç kime ynanmaly däl. Hemme ösen döwletleriň sekreti şundan ybarat, hökümet işini hiç kime ynanmaýarlar. Olary barlap durýarlar. Eger gowy iş etse, goldaýarlar, erbet iş etse, köçä çykýarlar. Biz şu güne çenli şony edibilmedik. Ýöne şu gahrymanlar şu gün edip otyr. Gijem bolsa, ýene şu hereketi biz başladyk, indem güýç alyp barýar. Şol üçin geliň şuny güýçli dowam etdireýliň. Geliň öz ýurdumyza eýe çykaýlyň. Öz çagalarymyzy, öz halkymyzy indem beýläk kösetmäýliň. Ýurdumyzyň baýlygyny talatmaýlyň. Ýurdumyzy şu ösüp duran ýurdumyzy bulaşdyrmaýlyň. Şular biziň ýurdumyzy graždanski uruşa eltip barýar. Eýýäm Döwlet diýen zat ýok. Eýýäm her post saklan. Bar näme etseňiz şony ediň diýip banditleň eline tabşyr. Geliň watandaş öz ýurduna eýe çykaýlyň. Sag bol Muhammet aga ine men sözi Maksada geçirýän Maksat söz sende. Вот сегодня мы приехали в Париж, чтобы протесты устраивать против э, этой турецкой посольства, которые по поводу Алишера Мухатова и Абдулла Урусова. Приехали, чтобы бороться, чтобы нас все слышали, чтобы бороться до конца за диктаторский режим, чтобы демократию получить в Туркменистане. Этого тут бояться нечего. Угрожает, вот это все в интернете. Да, меня тоже угрожает, моих родителей угрожает. Я что, чего тут буду бояться? Нет. Я не останавливаюсь, я всегда продолжаю до конца и буду продолжать, чтобы добиваться всего. Я надеюсь, вы меня понимаете. Ýene bir gezek salowmaleýkim hormatly ildeşler. Muhammet aga köp köp sag bol. Hormatly ildeşler ine ýaňyja biz protest geçirip türk ilçihananyň öňünde. Protestler durmaz. Biz diňe türk ilçihananyň öňünde geçirmeris. Biz Brýusselde geçireris protestleri häzir salnyşdyk. Biz Strasburgda geçireris, biz Ženewada geçireris, biz başga döwletlerde-de geçireris. Indi Amerikada her ýyl 23-nji sentýabrda bütin dünýä ýolbaşçylary üşýär, prezidentler üşýär. Şu ýerde-de geçiriler. Nesip bolsa protestler indi durmaz. Biz 27-nji oktýabrda siziň hemmäňizi çykarýas, çagyrýas. Sizem çykmaly. Her adam öz obasyna häkimlige barmaly. Her adam öz obasynda ýaňky maşgalasyny alyp, çagalaryny alyp häkimligiň öňüne baryp, siz öz närazyçylygyňyzy dilemeli. Swiet ýok, suw ýok, iş ýok, potratçylyga suw ýok, telewizorlar, ýaňky holodilnikler köýdi. Hökümet şoňa jogapkär. Medisina ýok, hökümet şoňa jogapkär. Mugt medisinany oňarylmaly. Köçeler dogry däl, hökümet şoňa jogapkär. Sizde poýezdler wagty-wagtynda gelenok, demir ýollar çekilenok, uly ýollar, magistral ýollar çekilenok, aeroportlar ulanylanok, merkezi ýaňky saglyk öýler gurlanok. Merkezi medeniýet öýleri gurlanok, mekdepler gurlanok. Ine şuň hemme zady hökümet siziň puluňyzy alyp Arkadag şäherini gurup ýör, öz ýaňky metjidini gurup ýör 450 million dollarlyk. Hiç hili haky ýok. Biz diýmesek ine şol edýär şony. Şoň üçin biz çykmaly, aýtmaly, soramaly. Sen o çykanyň bilenem, şo zatlary aýdanyň bilenem sen oppozisiýa bolmaýaň. Oppozisiýa ine biz. Biz göni posolstwanyň öňüne gidip protest edýäs. Biz göni Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowy tutmaly diýip aýdýas. Siz aýdaňyzok ony. Siz öz nägilikleriňizi aýdýaňyz, problemalaryňyzy aýdýaňyz. Şonuň üçin milise gelýärmi terrorist, ýaňky polis terroristleri, ol MHM ganhorlary gelýärmi düşündiriň. Dogan men hem seň arkaňy goraýan, hem seň maşgalaň, seň dogan-garyndaşlaryň arkasyny goraýan. Şol ýaly kemçilikleri aýdyp düzetjek bolýan. Hany men terrorist bolýanmy? Eger men kemçilikleri aýtsam, men oppozisiýa terrorist bolýan bolsam, onda geliň onda biz diňe öwüp duraly Gurbangulyny we ölüp gideli hemmämiz. Geliň onda biz öwüp öwüp baryp hemme ýerini ýalap ýalap biz ýaňky doglan çagalarymyza-da şol terbiýäni berip biz halk bolup ýitip gideli diýip aýdyň şoňa. Düşünmeli şolar. Olar ýaly büt hiç hili döwletde ýok Koreýadan başga. Näme üçin Türkmenistanda bolmaly? Kim ol çüýrükler? Türkmeniň taryhynda öňe çykmaly däl adam, domprawiýaň başlygy bolmaly däl adam ogurlyk etdirip prezident edip özüne ýaňky atlaryň, pişikleriň, itleriň milli lideri bolup ýör. Utanç dälmi bize? Biziň türkmenlerimize bize utanç dälmi şol? Utanç. Geliň çykalyň 27-sine we şony subut edeli. Biz-ow kabul edemzok şony. Sen Gurbanguly bolýamyň, Haramguly bolýaň tapawudy ýok. Biz şony kabul edemzok diýip görkeziň şony. Galan zady biz alyp gideris. Ine haýyşt. Oňa çenlem biz protestler ederis, ýöne 27-nji oktýabry häzir awtobusda, ýaňky poýezdda, sadakalarda, toýlarda, nirä barsaňyz, hökümet edaralarda, iş ýerlerde, hemme ýerde gürrüň ediň. Şu MHM dagyrdasyn-da, hemme ýerde aýdyň, onsoň MHM sizden gorkar. Halk gallow, bize, bize, biziňem işimizi görer, biz halky talap-talap, külüni çykardyk, indi bizi kül çykarar diýip, ýaňky aýdyň hemme ýerde. Aýdyp başlaň. Duýduryň, oppozisiýada galýar, bizem galýas, dawaýçy iki bolup galýas diýip aýdyp başlaň. Haýyş sizden. Ine häzir edilmeli iş şol. Paýlaşyň wideolary, giriň TikTokda goýuň köçeleriňizi, ýaňky jaýlaryňyň ýagdaýyny, çagalaryň ýagdaýyny, eşik ýok mekdebe, pul ýok mekdebe eşik alar ýaly, ýaňky kösenýäniňizi aýdyň, çekinmäň. Hökümediň borjy sizi üpjün etmek. Hökümediň borjy minimal aýlygy 700 ýewro galdyr, 700 dollara galdyrmak. Sebäbi o pula ýaşap bolanok. Heý, 100 dollara-da ýaşap bolýar Türkmenistanda. Kimi aldajak bolýar ol? 100 dollardan köp alaňok how. Näme sen ýaşaýaň? Kösenip ýaşaýaň. A näme üçin sen içiňe salmaly? Hökümediň problemasy, döwlediň problemi. Näme üçin sen içiňe salyp gizläp ýaşamaly şony? Aýt ine, men alýan, çagalaryma ýetenok, maňa ýetenok. Iýmeşige ýetenok, geýmäne ýetenok, maşyn saklamana ýetenok. Ine, ýagdaý şular ýaly. Goý, sen prezident bolsaň bir zat çöz. Ol oturyp lakgallap, ýaňky kabinet ministri geçirýän diýip zapis bize görkezme, bize gerek däl seň zapisleriň gerek däl. Kabinet ministr allygyna geçirýär, näme üýtgedi? Allygyny hekimleri çalyşýar, näme üýtgedi? Hiç zat üýtgänok. Diýmek, bir ogryny aýryp başga ogryny goýýar. Muny golýan ogryny goýýar-da. Bize näme gerek ogrular näme gerek? Asly prezident näme gerek bu ýaly. Ine şony aýtmaly. Bize meselämiz şu. Biziň problemamyz şu. Bize çözgütler gerek. Biz şunça garaşyp garaşyp kül bolduk. Saňa söz berýän, sen aýt. Men jaň geldi, men jaňa jogap bereýin. Men gepläbereýinmi, Myrat? Sesiňiz gelenok Muhammet aga. Ýene öçürdiň etýän meni. Sesiňiz gelenok, ses ýok. Meňki açyk men tarapda. Siz ýene çykyp ýene giriň sesiňiz ýok Muhammet aga. Bolýar, häzir. Diana, я слово тебе представляю, пока Мухаммед ага звук Какая тема? Значит, я сейчас объясню по 27 октября. Я объяснил людям, что не надо выходить в дворцу, выходите на свои улицы, на свои хакимлики и объясните, кушать нечего, одевать нечего. На 100 долларов невозможно прожить. Это не ваша проблема, это проблема минимальной зарплаты, это проблема государства. Почему государство считает минимальную зарплату 100 евро? Значит, под эту сумму должно быть подсчитано килограмм мяса сколько стоит, рис сколько стоит, картошка, лук и так далее. Если на эти деньги нельзя прожить, значит, они поднять должны. минимальную зарплату до 700 евро. Сегодня 700 долларов должно быть. Это первое. Второе. Надо говорить о своих э, недовольствах. Дорог нету, медицинских учреждений нет, скорая помощь не приезжает, э, нету культурных клубов, нету для детей, э, чтобы они днем чем-то занимались, нету воды, нету электроэнергии, холодильники сломаны из-за этого, э, не работают, вся эта техника не работает, стиральные машины и так далее. Это проблема государства, это не проблема человека. Эти проблемы государство создало. Оно должно решить ее. Да, но, к сожалению, наши граждане не привыкли к тому, что свои проблемы они решают сами, хотя за ними должно стоять государство. И э, поэтому это ваше законное право. Я хочу, чтобы вы вышли не только 27 октября, как положено, наш День независимости, но и 27 сентября, а потому, или до 27 сентября. Мы с вами еще это обговорим и в прямых эфирах, и в новостях мы об этом сообщим, потому что а в этот день будет проводиться Халк Маслахаты, и мы хотим, чтобы хотя бы в этом году, к 35-летию, прислушались именно к народу. Если это народный совет, то тогда, значит, должны поднимать вопросы, которые касаются народа, которые интересуют народ. То есть это судебная система, здравоохранение, медицина, образование. Да, то есть этих проблем на самом деле куча, можно перечислять и перечислять, инфраструктура, да, а по дороге, которой вы едете, ваши машины ломаются, опять это ваш кошелек. А, как вот на примере Вайбелерс мы сейчас видим, как наш Бигменов, э, Бигменов, да, по-моему, мальчик, да, Бигмедов, а, пострадал. То есть это то же самое политика. Если ты не интересуешься политикой, политика заходит в твой дом, политика заходит в твой кошелек и в твою жизнь. Поэтому, пожалуйста, граждане Туркменистана, будьте активными, выражайте свою гражданскую позицию, не сидите, не молчите, до каких пор вы будете мигрантами. Просто уезжать – это не выход из положения, потому что у вас есть дети, внуки и так далее. То есть сейчас они, если получают плохое образование, значит, это будут плохие специалисты в будущем. Это будут очередные мигранты, которым тоже придется уезжать на заработки, потому что где бы они ни выучились в дальнейшем, они на такую зарплату в Туркменистане не проживут, либо они будут взяточниками, то есть преступниками, соответственно. Поэтому проблем на самом деле много, и не надо сидеть и молчать и думать, что вас это не касается. Вас каждого уже это давно коснулось, потому что вам приходится оставлять своих детей, а, которые остаются бесхозными, подвергаются насилию, не только сексуальному, но и физическому насилию. А, есть пубертатный период, где обязательно должны быть рядом родители, чтобы контролировать детей, чтобы они не связались с плохими компаниями, не э, выпивали спиртное, не курили сигареты и так далее. То есть проблемы на самом деле очень-очень глубокие, и одним бегством из Туркменистана они не решаются. И хочу сказать, что уже э, за границей мы тоже не нужны. Я в очередной раз это повторяю, и раньше я об этом говорила, потому что мы сами сталкиваемся с этим. И не думайте, что каждый из вас сможет уехать и задержаться где-то. Сейчас везде очень сложно, экономический кризис э, по всему миру, это и связано с войной на Ближнем Востоке, еще с многими критериями. Поэтому нам придется бороться за свои права внутри нашей страны и за границей мы вас поддерживаем во всем. Благодарю. Спасибо, Диана. Э, hormatly ildeşler, ine men Muhammet aganam kabul edeýin. Muhammet aga hoş geldiň, salowmaleýkim. Eşdilýärmi? Eşdilýärmi? Eşdilýär, gül ýaly eşdilýär sesiňiz daha aýdyň. Ha, bolýar. Eee Myrat aga, bir sözüm bar aýtjak, aýdan zadym. 450 million dollar bir metjit gurmak üçin diňe özi üçin Gurbanguly Berdimuhamedow pul harç etdi. Şu 450 million dollar bilen Türkmenistanyň içinde minimum 200 müň adama iş orny döredip bolýar. Türkmenistanyň ykdysadyýetini düýpgöter üýtgedip bolýar. Görüň, siziň puluňyz nämä sarp bolýar? Şol metjit gerekmi? Kime gerek? Näme üçin gerek? Şol üçin watandaşlar şuňa rugsat bermäli. Bu bir zat. Ikinji zat, hökümetiň içindäki işleýär. Siziň hemmäňiz binamys, biwyždan däl. Siziň hemmäňiz edara, döwlet işinde işleýäňiz, şoňa bardyňyz näme üçin abraýly bolaýyn diýip. Çagalarymyzy halal ýol bilen ekläýin diýip. Ýöne hökümet sizi duzaga düşürdi. Size aýlyk bermäni siziň eliňizi ogurlyk etmäge, bikanun hereket etmäge açyk goýýar. Ta öz halkyňyzy talap, Gurbanguly Berdimuhamedowyň jenaýatyna goşulyp, şony gollamak üçin. Şoň duzagyndan çykyp bilmer ýaly. Size indi bir mümkinçilik bar. Biz arassa işlejek, halal işlejek, abraýly boljak we dostojny ýaşajak. Şu siziň hakyňyz. Şol üçin hem halk şony isleýär, aktiwistler-de şony isleýär. Şol üçin geliň 27-nji oktýabrda bu meseläni doly çözeli. Ne daşary ýurtda közeneýli, ne maşgalamyzdan aýry düşeli, ne ýurdumyzy taladyly, ýurdumyzyň baýlygyny öz halkymyz üçin, öz çagalarymyz üçin aýyrmaly. Goý her bir türkmen öz ýurduny, watanyna guwanyp gezsin. Şu biziň hakymyz we ösen ýurtlady iminli halka şeýle bolany üçin, talap edip bileni üçin, köçä çykany üçin, özüne degişli guramalary döredip bileni üçin, özüne degişli syýasy toparlaryny döredip bileni üçin şola gowy ýaşaýar. Öz ýurdundaky meseleleri çözüp bilýär. Hiç bir adama diktator bolmaga rugsat berenok. Hökümet ýolbaşçylaryna korrupsiýa etmäne, 450 million dollary geçirip durmaga rugsat bermedigi üçin şolar gowy ýaşaýar. Ýaňy telewizionyň ekranlarynda görendirsiňiz, Afrika döwletinden 70 müň adam kuwa urup, öz janlaryny esip Ispaniýa bararlar. Hemmesem ýaş oglanlar. Ähä şu zatlar biziň öňümizde eýýäm bolup duran. Ýurdumyzdan bir gaçmak gerek. Biziň ýurdumyz baý. Biziň betbagtçylygymyz bir haramzada biziň ýurdumyzyň baýlygyny talap ogurlady. Şoňa bes etdiler. Boldy. Şuňa-da biziň hemme hakymyz bar. Şu gün biz size hemme şertleri döretdik. Ähä gahryman aktiwistler gelip Fransiýada gygyryp çykyş edip otyr siziň sesiňiz boldy. Dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni Türkmenistana öwürdik we özüňiz gözüňiz bilen görüp otyrsyňyz. Şu haramzadalar nähili aktiwistlerden gorkýar? Sebäbi olaryň ýüreginde eýýäm gorky bar. Şu biz forsaty döretdik-de, bir hereketiňiz bilen ýurdumyza eýe çykmak. Şu güne çenli daýhanlara ýerleri berýär. Hakyky ýurduň eýeleri daýhanlar, şu ýurduň halky şolara ýerleri berenok. Goý ýerlerini eksin, bereketini görsün. Abdy haramzada. Şony bermän saklap, sebäbi sizi gul edip, pagta ekdirip, pagtalary dollara satyp, özlerine metjit gursun. Özlerine altyndan tuwalet gursun. Siziň çagalaryňyz 10 ýaşly çagalaryňyz zorlasynlar, sizem sesiňizi çykarmalylar. Öz ýüregiňizde saklamaly. Çagaňyzyň geljegini bozmaly. A sizem sesiňizi çykarmaly gelin. Geliň watandaşlar, şoňa ýeteýin. 27-nji sentýabram halk maslahatyny haramzadaň iň soňky gününe öwreli. Şoňa-da mümkinçilik. Ýaşulla baranly hemmesi gidiň diýse boldy gutardy şo tada-da gutarýar. Şoňa-da taýynlanaýlyň şu gününe. Barýan ýaşullaň gulagyna ýetireýli. Bütin halka miýetine. Şu 27-nji sentýabry burnundan getireýli şu haramzadalar. 27-nji sentýabr kanuny ýol biz şo tada-da ýygnanyşyp, şol mejlisi hakyky halk maslahatyna öwürmäli. Şolam bize bir mümkinçilik, şoň üstünde-de oýlanyşyň. Bizem şoňa hereket etýäs. Şo sada halkyň öňünde, ýöne prezidentiň öňünde ýurdy dargatdyňyz, halkymyzy şu derejä getirdiňiz. Siz indi kanuny hukugyňyz ýok ýurdy dolandyrmaga diýip, şo sada aýtmaga şolara şert berdi. Geliň watandaşlar, bir gezek biziň ýurdumyzy hiç bir döwletde gollanok. Tersine, halky gollaýarlar. Şu günki dünýäň ýüzündäki uruş jenjanda-da şu mesele, ýagny diktatorlyk meselesi dünýäň ösüşine böwet boldy. Şonuň üçin hem dünýä jemgyýetçiligi, ösen döwletler şu meseläni çözjek bolýarlar düýpgöter. Şoňa bizem öz goşandymyzy goşup, dünýä döwletleriniň hem bize berjek kömegini, öz kömeklerini daýanyp, şu haramzadadan şuny bilýär. Indi bulan hiç syýasy lideri dünýäde ýok. Ne Putin bar, ne Iran bar, ne Kuba bar, ne Sewerny Koreýa bar. Hemmesi indi neutralizować edilmiş. Şol şol üçin bu haramzada indi Trumpa ýanaşyp, Orta Aziýa diktatorlaşyp, ömrüni eşitmedik, görmedik, golfun oýnap Trumpa ýaranjak boljak bolýar. Golfuň şu agajyň nähili tutmalygyny bilenok. Ýöne gorkuzyny görkezýär. Ýagny dünýä üýtgänini eýýäm boýun aldylar. Bular tikireşip durlar. Şol üçin hem dokuzynjy ýyla çenli adam hukuklary deklarasiýasyny doly ýerine ýetirjek ýalandan söz berip Şu aňyr derejede şulaň gorkýanlygyny görkezýär. Geliň eger şular dokuzynjy ýyla çenli adam hukuklary deklarasiýasyny doly ýerine ýetirjek diýen bolsa, dördünji sentýabrda görkezeýlik nähili şular ýerine ýetirýändir. Şol üçin watandaşlar hemme mümkinçilik bar. Biz Türkmenistany ýagdaýyny doly göterip üýtgetmek beladan ýurdumyzy dyndarmaga doly mümkinçiligimiz bar. Geliň indem beýläk gul bolmaýlyň. Ýurdumyzda kösenmäýliň. Çagalar ýetim galmasyn. Çagalarymyzy zorlandyrmaýlyň. Watanymyza eýe çykaýlyň. Sag boluň. Myrat aga. Alo, eşidýäňizmi meni? Ince Ine efir ýene başlady, dowam edýär. Muhammet aga çykdym çykmadym bilemok. Tehnik problemalar boldy. Oui. Non, non, vous, vous le, on en fait totalité, vous inquiétez pas. Vous euh, sortez le, la somme totale. Ah oui, c'est bon. Vous nous laissez le 10 minutes. Hormatly ildeşler, ine biz efir dowam edýär. Ýaňyja Muhammet aga zady bolup çykdy. Men ine girmeli boldum. Bizde efir azjyk problem boldy. Efirde internetiň problemasy boldy. Häzir duýýan. Hormatly ildeşler, ýaňyja ine Muhammet aga dogry belläp geçdi. Men ine Gurban bilen Serdara ýüzlenýän. Hemme Türkmenistanda ýa Türkmenistanyň daşynda ene-atasy diri ene-ata barka ýetim galan çagalaryň agysy siziň garaňyzdan çykýar. Siz haramzadalar şu çagalary ýetim etdiler, ýetim etdiňiz. Ene-atasy bar wagty çagalar aglap ene-atasyny görjek bolup kösenýär. Häzir dagy mekdebe gitmeli, forma almaly, bir topar çykdajylar etmeli, mekdebe äkitmeli ene-atasy çagalaryny, olar işläp ýörler daşary ýurtda. Bul bir utanç. Biziň halkymyz üçin, biziň üçin uly utanç. Şonuň üçin ine men ýüzlenýän size, siziň türkmençiligiňiz galan bolsa, siz özüňizi türkmen hasap edýän bolsaňyz, ine 450 million dollar Muhammediň Muhammet agaň aýdyşy ýaly 20% daşyndaky işleýän halka eýýäm iş bolup biler. 200 müň adama iş bolup biler. Häzir bir milliondan ýokary Türkmenistanyň daşynda işleýän adam bar. Eýýäm şo şo mesele çözülýär. Bu ataly ogul bizä pikir etmek aňyrda dursun. Näçe şu gün köp ogurlap bolsa, ertir mundan hem köp ogurlap bolsa, ine şo strategiýa bilen edýärler. Bu bolsa biziň üçin gaty kyn mesele. Hormatly ildeşler. Şonuň üçin ine men size ýene bir zat aýdýan. 27-nji 27-nji oktýabr biz hökman çykmaly. Hökman kömek etmeli. Hökman biz hökman biz barmaly. Hökman biz etmeli. Biziň başga alajymyz ýok. Biz hökman suratda galmaly. Ine Muhammet aga eşidýärmi men? Eşidilýär, eşidilýär. Sesiňiz gelenok siziň. Ses ýok. Ýene. Ses ýok. Sesiňiz gelenok, bilemok näme üçin. Hormatly ildeşler, biz efiri häzir ýaparys bir 5 minutdan soň aktiwistler bilen oturyp biz ýygnak geçirmeli. Şonuň üçin ine Gelýärmi? Ine Muhammet aga hoş geldiňiz. Eşidilýärmi ses? Men eşidýän ýerini siz eşidýäňizmi? Ýa mende ses problemamy bilemok. A ses bar diýýärler. Aýdyber aýdyber onda. Onda mende problema. Eşidilýärmi? Aýdyber. Söz senden. Eşidilýärmi? Gelýärmi ses? Gelýärmi? Muhammet aga, eşidilýärmi ses? Men eşidýän, ýöne siz meni eşideňzok. Ses problemasy bar. Muhammet aga, biz şu günlükçe boldy edäýeliň, sebäbi sesem ýok, bizem bir e, restoranda otyrys, häzir ýöremeli, ýygnak geçirmeli. Okey, şu günlükçe boldy edäýeli. Bolýarmy? Köp köp sag boluň hemmäňize. Ine bizi yzarlap, oppozisiýa kömek edýäniňize, bizi diňläp maslahat berýäniňize, bizi tankyt edýäniňize köp köp sag boluň. Inşallah biz hökman ýeňeris. Biz şol iki sany e, haramzadalardan dynarys. Şol adam türkmen halkyny bütin dünýäde masgara edýärler iki adam. O çüýrük tohumdan Türkmenistan dynmaly. Ine biz şoň üçin hereket edýäris. Ýa biziň hem dogan garyndaşlarymyz bar, biziň hem ýarlarymyz olara-da görkezýän, olaram size sag bol diýer. Sag boluň watandaşlar. Bolýar, sag boluň watandaşlar. Aktiw boluň, pažalsta. Türkmençe gürleýärmi sen? Hawa. Sag boluň.